Aşgabat arkaly Air Belgium kompaniyasy ýük gatnawlaryny amala aşyryp başlar. Türkmenistanyň Belgiýadaky ilçisi Sapar Pähliwanow Air Belgium aviakompaniýasynyň ýerine ýetiriji direktory George Şahatsi bilen duşuş geçirdi. Bu barada Türkmenistanyň Brüsseldaky diplomatik wekilhanasy habar berdi. Duşuň dowamyny taraplar George Şahatsi golaýda Türkmenistana amala aşyran saparynyň jemlerini, şeýle hem Aşgabat halkara howa menzili arkaly ýük avia gatnawlaryny ýola goýmak boýunça gazanylan alalaşyklary ara alyp maslahatlaşdylar. Hususan göz öňünde tutulýan gatnawlaryň başlanmanyň amaly we tehnik meselelerini aýratyn üns berildi. Şeýle-de şu ýylyň awgust aýynyň başynda amala aşyrylmagyna garaşlayan Air Belgium kompaniýasynyň Aşgabat arkaly ilkinji ýük gatnawyna bagyşlanan simbolik dawarany geçirmek mümkinçiligine garaldy. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygym unutma.